Ajaýyp süýji söz bezesin bizi. Ajaýypdyr insan kalbynyň ışgy. Köňülden köňüle köprüler çekip, ajap sözler bilen uralyn köşki. Salam mehriban gaýdy gelinler. Yüzler nurana mehriban enelenmez. Ediz uýalar. Siziň ker bereňiziň güllen nädik kalbyňyzda tükönüksiz joşgun arzu edýär. Mehriňiz bilen ýyladýan ojaňyzda agdy berlik ýaran bolsun. Köňül arzularyňyz sizi arzuly mendilliňize gowuşdursun. Köňülleriň şahyry. İnsanyň iň näzik, iň gözel duýgularynyň wasypçysy, matymul pragynyň arzu eýlen ajaýyp zamanyna ýaşadýan gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarmyzyň janlar sag ömürler uzak bolsun. Watanymyzda elmedama bagtyarlygyň mukamy ýanglansyn. Mehriban zenanlar, size ýaýlym arkaly şeýle arzulary ýollamak bilen zenan kalbynyň ogazaraty gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Güllen nädik saýlayan insan kalby elmedama gözelligiň ışgyna. Mährem enelemizin hudyfy, şadyanca çağlamyzyň gülki sesleri, asly şahannas türkmeniň kalp alhamna joşgun içilýär. Üýşüp geçde çekip, haly dokap, keçe basyp, milli tagamlary bişirip, sagdyn perzentler kemale getirýän zenanlamyz aryp ýadanlaryna aýdymsaz bilen ganatlanypdyrlar. Çünki aýdymsaza insana ruhy belentlik paýlaýan uly bir güýç bar. Mehriban zenanlar, biz bu günki zenan kalbynyň ogazaraty gepleşigimizi Aşgabat şäheriniň çägine ýerleşýän AKBM tikinçilik öýünni ýazga geçirýär. Biziň bu günki gepleşigimiziň mehmany Maýykuly Badynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi, zehinli aýdymçy denalmyz Akjamal Halmuradowa. Akjamal, hoş gördük sizi. Sağ olun. Akjamal, siziň bilen soňky gezek gepleşik taýýarlanmaz bäri üstünden 2-3 ýyl aýlandy. Elbette sunuwatyňyzda, döredejiligiňizde täzelikler bolanlar, täze aýdymlar işlänsiňiz. Ine bir näçe şekilde aýdymlary işlediňiz. Biz ýaýlym arkaly siziň şekilde aýdymlaryňyza tomaşa etdik. Umuman gepleşigimiziň başynda döredejilik täzelikleriniz bilen tomaşaçylary tanıştyrsaňyz. Geçen ýyl arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýyly diýip atlandyrylmagy biz aýdymçylaryň ruhlanyp işlemegimizde bir uly ütergi berdi. Arkada serdarly bagtyar ýaşlar atlyşygy aýdym edinip, ýolaşy maksat Hudaý berdi bilen bilelikde şekile geçirdik. Şol aýdymymy halk köpçüligine ýetirdik. Hem ýolaşym bilen bilelikde nädil dildar matly aýdymy ýerine ýetirip, milliligimizi açyp görkezmek maksady bilen şekile geçirip halkymyza ýetirdik. Ondan başga da Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa bilen Ärsary ýolunyň bir söýlüp dinlenýän aýdymlarynyň biri we ýar aýdymyny şekile geçirip halk köpçüligine ýetirdik. Täzelikde döwlet geldi Anamradowyň sözlerine, maksat Hudaý berdi sazyna, ynjamasyna atly aýdymymy döretdik. Sonra Türkmen owazynyň agdy bir döredejilik topary bilen halk köpçüligimize ýetirdik. Şu ýylymyzyň hem Pähim paýhas ummany Maktumoly Prag diýip atlandyrylmagy biziň Maktumoly Pragynyň sözlerine aýdym döretmegimize uly ütergi berýär. Şahyryň döredejiligi bilen has içkin tanışma mümkinçilik boldy. Geljekde nesip bolsa ýylymyzyň adyndan ruhlanyp Maktumoly Pragynyň sözlerine bir näçe aýdymlar döreder. Ýerine ýetirýän aýdymlarymyz halk köpçüligine ýetirmäni uly mümkinçilikler döretýän. Medeniýetimiziň hak howanlary, gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarmyzyň janlar sag ömürler uzak bolsun. Sunuwda adam üçin gow eser döretmegine, joşmagyna, asuda durmuş, parahat ýaşaýyş zerur. Ine biziň bagtyar zamanamyzda biz asuda abadan watanymyzyň goýnyna rahat ýaşaýas asmanymyz arasy. Ine bugün biziň sunuwda usatlamyz, bagşlamyz, aýdymçylamyz seslerini belent keňlere goşup aýdymlary ýerine ýetirýärler. Gepleşigimiziň şu ýerine siziň ýerine ýetirmeňizde gepleşigimiz aýdym bilen dowam edäýil. Onsoň söhbetimize ýende dowam eder. Başsyny. Bir bolsaň kimlere
Köp sağ olun Akçamal. Yerine yetirip beren aydymyňyz üçin indi bolsa söhbetimiz dowam edelim. Akçamal, Köpet Dağıň beýik gaýalaryna Magtymguly Pragynyň heykeliniň peýda bolmagy, şu ýylymyň Pähim Paýhas ummany Magtymguly Pragy ýyly diýip atlandyrylmagy, çeper döredijiligi hormat goýan gahrman arkadagly gahrman serdarmyzyň şygyr äleminiň saýrak bilbiline goýan hormatyndan nişan. Çeper söýüň ustady Magtymguly Praga şeýle uly hormat sarpanyň goýulmagy biziň göwün guşumyzy gahnatlandyryp döredejiligimizde bolsa ilham etçiliýär. Elbetde Mercan, bu ýylyň Pähim Paýhas ummany Magtymguly Praga diýip atlandyrylmagy Magtymguly Pragynyň goşklaryna has içkin aralaşmamyza sebäp boldy. Her bir ýerine ýetirýän aýdymlarymyzda ilki bilen biz şol aýdymyň goşgy setirlerini dogry we dol düşünmeli bolýar. Şonuň üçin hem öz ýerine ýetirýän aýdymlarymda Maýkuly Wadynaky Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň uly mugallymy Mehri Hojaýew bilen sözleriniň üstüne durup geçýär. İlk sözleriniň manysyna düşünýär. Soňra bolsa sazyny öwrenip şeýdip aýdymyň üstüne işleýär. Şuň günlerde hem ýollaşym maksat Hudaýberdi bilen bilelikde arzulan zamanan gelli Praga atly aýdymy işledik. Şekilli görnüşde ýetirmekle maksat edinýär. Nesip bolsa ýakyn günlerde halk köpçüligine ýetirers. Häzir gepleşiňizde Ärsar ýolundan bir näçe aýdymlary Magtymguly Pragynyň şygyrlaryna aýdym edip getirdim. Olardan söýgü temasyna ýar senden seni ýa bolmasa da öwüt ünlü temasyna janyňdan atly goşklaryny aýdym edip getirdim. Häzir mümkin bolsa ýerine ýetirip berä inşallah. Howes bilen Akçamal, elbetde halk aýdymlaryny dinläp ganmy ýok. Gepleşigimizde siziň ýerine ýetirmeňizde aýdym bilen dowam edelim. Mehribanlar diňlen dinjalyň.
magtymly piragy, sözüň güýji, gudraty bilen şygyryýat äleminde ady arşagalan beýik akyllar şahyrdyr. Söz ustady magtymly piragynyň şygyrlaryna watan söýjülük, insanperwerlik, mertlik ýaly pikirler öňe sürilýär. Magtymly piragynyň şygyrlary bugün bagşylamyzyň diline belentden ýanglanýar. Bir yalan söz anayla disidir, çakta zehri yanfa çıkmaz ininden. Magtymly yalancıdır bu jahan, mezze akıl olmaz olwalar nadan, solnadan. Zayın tapsa garınjada bir düşman, arsan olwa gol götürmez sanından. Ayrılay canından, eyvay sanından. Zayın tapsa garınjada bir düşman, arsan olwa gol götürmez sanından. Akjamal Köpsawalaň öwüt ünnüge ýogurulan magtymly piragynyň sözlerine birnäçe gowy aýdymlar ýerine ýetirip berdiňiz. Denanlamyzyň kalbyna rahatlyk paýlansyňyz diýip umyt edýäs. Taraşlap şaglat gyl köňlü geleniň senden soňkulara ýadygar bolar diýip ýazýan magtymly piragynyň döretijiligi gammatly miras. Elbetde halkyň göwnünden turajak gowy aýdymy ýerine ýetirmek ýeňil ýelpaý işler. Esasan hem halk aýdymlary dogry we dürüst ýerine ýetirmek üçin ol ýerine ýetirjiden ören köp zähmet talap edýän bolsa gerek. Merjen dogrudan halk aýdymlaryny ýerine ýetirmek juda jogapkärli. Sebäbi ýerine ýetirýän aýdymyň sözlerini dol we dogry düşünmek, ony dol we dogry ýagdaýda diňleýje ýetirmek, ýa bolmasa da aýdymlarda ulanýan ses gaýny ulanmaz, bakurdaklarymyzy ulanymyzda dogry ulanmaklyk aýdymy süýjüligi bilen öz many mazmuny bilen halk köpçüligine ýetirmek aýdymçynyň esas wezifeleriniň biri bolup durýar. Men hem şeýle halk aýdymlaryny ýerine ýetirende Halypam Türkmenistanyň halk bagşy gurbanlary öwes we Maýyqly Wadnaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ulmaly Mehr Hojaýewa aýdymlary bilen ýüz tutýan ilki bilen şol aýdymlaryň sözlerini düşünüp Halypam bilen maslahatlaşyp soňra halk köpçüligine ýetirýär aýdymyzy. Gahrman arkadamyzyň başda durmagyna Halypa şäherlik ýoluny uly üns berilýär. Biz üçin uly ýol açyldy. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarmyzyň biz ýaşlara döretip berýän mümkinçiliklerinden uğralyp biz öz halypalarymyz bilen dol maslahatlaşmany mümkinçilikler bar. Biz ýaşlar hem bu mümkinçiliklerden peýdalanyp
her bir ýerine ýetirýän aýdymymyzda öz halifalarymyza ýüz tutýas. Akjamal halk aýdymlaryny dinläninde şähtiň açylýar, ol adama ruhy lezzet berýär. Gel gepleşigimiziň şu ýerine genede siziň ýerine ýetirmeňizde tomoşaçylarymyza aýdym eşdirýäli. Höwes bilen. Gider min halap sarwana ey yare ey doste dinare kampare dil dostlarıma ey hoş geldinni gelir gelmedim gumanı sırdaşlarıma Cemal, siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzda milliligiň has aýdyň duýulýanlygyny höwes bilen belläsim gelýär. Hawa dogry belläp geçýän Merjan. Men aýdymlary ýerine ýetiremde, ýa bolmasa-da aýdymlamy şekilli görnüş geçiremde hem lewatlarym millilik bilen bedemek hem de sadalygy, görkezmeklik, zinanlamyň el işlerini görkezmeklik men baş maksadym bolup durýar. Şoň üçin Inswerýän bolsaňyz halk köpçüligi hem bilýänler meniň köp şekilli aýdymlamda hökmany suratda millilik, el işleri, gelin gyzlamyň owadan keşdelenen lewatlaryny açyp görkezmek isleýän.
aydymlaň özenini milli heňlerden alanna has hem aydym ýerine düşýär. Öňden aýdylyp gelýän aydymlanmada döwrewap görnüşde ýöne milli äheňlerini ýitirmän, halk köpçüligine ýetirmek baş maksadym bolupdyr ýa. Şu günlerde hem halk döredýjiliginden läle, hudi, täze işläp otyrs nesip bolsa halk köpçüligine ýetirer. Akçamal gepleşiginde läleler, hudylar barada söz açdyňyz. Elbetde her bir insan üçin iň bir mukaddes aýdym öz mehriban käbesiniň hudysy bolsa gerek. Gepleşigimiziň şu ýerine hudylarymyzdan dinlenip beräýin. Merjen bir aýdymçy bolup hudi ýerine ýetireňde eje bolmaklyk, ol duýgyny duýmaklyk, o bagty bilmeklik esasy zat bolup durýarmy diýen. Menim şol eje bolamdan soň bir hudi ýerine ýetirdim, şondan bir bölejik ýerine ýetirip beräýin. Howaselendin näle? Aylar qyzym almaly, ayda dokar bir haly, halysynyň kenary, on barmagnyň hüneri. Köp sağ olun Akçamal. Biziň gelin gyýlanmaz diňe bir öýde perzentlere milli tagamlar taýýarlamak bilen ýa-da bolmasa keşde çekmek, ýa bolmasa haly dokumak, keçe basmak ýaly şol bir öý hojalyk işleri bilen meşgullanman eýsem, olar biziň folklor sungatymyzyň ösmegine de uly goşan goşupdyrlar. Ine ýanky hudylarymyzyň, lälelerimiziň gelin gyýlanmaz tarapyndan ýerine ýetirilmegi bu da biziň sungatymyzyň hasam bir baýlaşmagyna öwüşgün berýär. Men okuwdan daşary Türkmen Hawa Ýollar Agentliginiň Laçyn aýdymsaz folklor toparyna rahmet çekýän. Şo ýerde hem ýolbaşymyz Maýsa Eminowanyň ýolbaşçylyk etmegine läleleri ýerine ýetirip gyýlaryň hem milli libaslarymyzda tanslar goýmaklygy, folklorlary, milli edim gylyklarymyzy açyp görkezmeklik, şol aýdymlary ýerine ýetirmeklik meňem paýyma düşýärde. Şol folklorlarda men hem bir näçe läleleri, noýnoýlary, monjagatylary ýerine ýetirýän. Zenanlamyzyň, enemämelemyzyň öz arzularyny, ýa bolmasa hyýallaryny, söýgüsini, öz aýdymlaryny, lälelerini, monjagatylaryna siňdirgidipdir. Onu bolsa aýdymlaň her bir setirinde göz ýetirmek bolýar. Akçamal gepleşigimiz zenan kalıbynyň owalary diýip atlandyrylýar. Zenanlaryň döredýän aýdym saalary, zenanlamyzyň döredýän gözellikleri hakynda söz açýar. Şu ýerde zenanlamyz barada söhbet edesim gelýär. Türkmen zenanlamyz hemişe öz geýýän egin eşiklerini öz el işleri bilen bedäpdirler. Olar öz öýlerini öz dokuyan halylary bilen bedäpdirler. Ine häzirki wagtda biziň gelin gyýlamyz toýlarda bolsun ýa bolmasa şeýle günlerde de geýýän egneşiklerini owadan keşdeleri bilen, el işleri bilen bedeýärler. Ine siziň hem şekilli aýdymlaryňyzda geýýän egneşikleriniz sadalygy, milliligi bilen tapawutlanýar.
Mercan her bir denan özüniň geýän lybasynyň ilk bilene sada bolmagyny hemde göze gelýuli renk öwüşgünler bilen tapawutlanýan keştelerle bezelmegini arzu etjek. Häzir ýurdumyzyň her bir künjeginde tikinçilik öýleri gelin gyýlanmada şeýle bir owadan koýnaklar dikýärler. Şolaryň bir hem ay käbäm tikinçilik öýü. Şol tikinçilik öýüniň eli çeper gelin gyýlary bir gadymy biçülemde, gadymy nusgalanmada döwre waplaşdyryp, şeýle bir renk sazlaşyklar bilen bilelikde täzeden täze gyýy gelinlemede milli owadan lywaslamyz dikip hödürleýärler. Men hem ay käbäm tikinçilik öýüni şol her bir geýjek koýnagymyň renkine çenli şolar bilen pikir alşýan, maslahatlaşýan, ya bolmasa da şeýle matalaryň sazlaşygy, renkleriň sazlaşygy her bir wagtda meniň kömekçim şu ay käbäm tikinçilik öýü bolup durýar. Bagşy sahna çykanda onuň aýdym bilen birlikde geýýän libasam owadan milli libas bolsa ol hasam bir ýerine düşýärdi. Esasy şu sadalygy, renk öwüşgünlerini ýa-da bolmasa şu nagşlanmagyň milliligini açyp görkezmek isleýän. Ona näme Akjamal gepleşigimiziň şu ýerine eli hünärli gelin gyýlanmada bir owadan aýdym ýerine ýetirip berseňiz. Aşysyny. Akjamal Türkmen halkynyň aýdym sada bolan söýgüsi hemişe de uly bolupdyr. Halkymyz oňa ähli söýgüsini, ihlasany, umyt arzuwlaryny siňdiripdirler. Ine bugünkü günde gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň üns aladasyny netijesinde sungatymyz üýtgeşik öwüşgüne eýe bolup, türkmeniň çügün bagtynyň arşa galan ykbalynyň owazy bolup älim jahana ýaňsalýar. Biz her gezekki gepleşigimizde söhbetdeş bolýan bagşymyzyň ýüzünde gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza, bagtly zamanamyza bolan buýsanjy duýýar. Dogry bella geçen Mercan, biz ýaşlara okumany, öwrenmäni, döretmäni, döreden aýdymlamyz halk köpçüligine ýetirmäni uly mümkinçilikler bar. Biz şeýle bagtly döwrüň, bagtly bagşylary. Men şu ýürek arzuwlarymy, ýürek buýsanjymy şu Agam Sultanowyň sözlerine
Ýoluşma maksat Hudaý berdi funsadyny aýdyma geçirdim. Ýürek boýsanjymy aýdymy süýlen beýan edäýin. Bagtynda urmyň bagty bagçylarynyň adyndan gahrman arkadağymyza, arkadaly gahrman serdarmyza köp sag bolsun aýtjan. Goýalaryň janlar sag ömürler uzak bolsun. Köp sag bolan Akjamal, ine siz bilen gyzykly söhbetde şukuradyk bir näçe gowy aýdymlaryňyzy halk köpçüligine ýetirdiňiz. Size mundan beýlägem işiňizde ilmidam üstünlügiň ýaran bolmagyny arzu edýäs. Hoşa warlaňyz bagtyň boşlukçysy bolup älime ýaňsalsyn. Sag bolun. Bir dilegim boş bolmasyn, saçaklamyz dolu bolsun. Bir saçakdan duz ýenler, bir eneden ýaly bolsun. Ýaxşylar görsün gözüm, şatlyk örtsün dünýäň ýüzün. Ýüregiňden aýdan sözüň, bir dertliniň haly bolsun. Edeýenalar, biz şoňky gepleşigimizi Aýkabam tikinçilik öýünde ýazga geçirdik. Bagtyar döwrümizin bagyt mukamy bolup ýanglanýan aýdymlar, şirin owazlar yüreklere mehri paýlaýa, goýşeýle aýdymlar siziň dünýäňizi bezesin. Gul watanyň goýnuna ýaşadýan gahrman arkadağymyzyň, arkadagly gahrman serdarmyzyň janlar sag, ömürler uzak bolsun. Gul watanymyzyň goýny mehribanlyga beslensin. Hoşda bolan, taglykda görüşelim.